Mermer binalaryň bagtyň meskeni, äleme ýaňtalýar, mukam sesleri, parahatlyk ruhy akça kepleri, jümle jahan, gymmaty sen Aşgabat, zamananyň sungaty sen Aşgabat. Assalamu alaykum mehriban atandaşlar, edip teleýörçüler. Biz bugünkü bayramçylyk gutlagamyzy sunga dişgärler bilen dowam edýär. Biziň häzirki döwlet lojagyna baryp gutlajak halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraderdi. Hormatly watandaşlar, edip teleýörçüler, Aşgabat şäheriniň güni bilen gahrman arkadagymyzy, hormatly arkadagy terdarmyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýtüremizden gutlaýar. Bize şeýle gözel paýtagtymyzda ähli bolgamda zähmet çekmeni, owadan gepleşikler halk köpsüne ýetirmeni, giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize, arkadagy terdarmyza köp sag bolsun. Naýdýar, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri el mydamy rowajlar. Gelin onu mehriban atandaşlar, bayramçylyk gutlagamyzy Türkmenistan halk artisti Suhan Oraderdi bilen döwlet lojagyna dowam edelim. Halipa, tede ilk bilen şu Aşgabat şäheriniň güni bilen tüýtürmeden gutlaýar. Aşgabat şäher diýlenne, Aşgabada deýişli aýdymlar diýlenne. Siziň ilkinji nowatda Aşgabat diýen owadan aýdymyz gödüňmize gelýär. Şoň üçin Aşgabat şäherimiziň güni münasibetli bayramçylyk gutlaglaryňyzy halk köpsüne ýetirmek makul bildik. Köp sag bol maksat. Dogrudan biziň Aşgabat şäherimiz dünýä ýüzünde awry ören uly. Bizim bir ak mermere beslenen şäherimiz var. Şu her gedek görüňde bir hile täzeden aşyk bolýan da daşary döwletlerde bolup gelip daýyny şu öz ýurdumyza gelemizde, Aşgabatda gelemizde şu öz owadanlygy bilen, aklygy bilen seni ýene bir gedek haýran bolýar. Ony näme biziň ýurdumyza gelýän myhmanlaryň hoşallygyny diňleýän dedi. Aşgabat şäherine bir haýran galdyk diýip aýdan sözlerini eşitemizde de biz begenýäs. Men maksat oğlan döwrümden bäri Aşgabat şäherine ýaşama oğlan arzum vardy çağalykdan. Şoňa näme gahrman arkadamyz bize şeýle ajaýyp jaý sowgat bermek bilen şo maksatymyza ýetirdi. Men çağalam üçin, başgalarym üçin şeýle bir ýatdan çykmajak pursatlar boldy. Şeýle ömrümizde uly sowgat boluşy bize. Bize täzeden täze aýdym işlemäge, bir ruhumuzy götermäge şeýle bir ajaýyp pursatlar boldy. Men şeýle ajaýyp pursatlar Türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy terdarmyzy Aşgabat şäherimiziň güni bilen tüýsüremden gutlaýan, goý Aşgabat şäherimiz elmydama owadan bolsun, elmydama juwan bolsun, elmydama nusgow bolsun. Bizem näme şeýle Aşgabat şäherimizi wasp edip ýene de halk köpçüliginiň aýdymlar aýdar. Täze aýdymlar döredörsine şahyrlar bilen, kompozitorlar bilen maslahatlaşyp Aşgabat şäherimize mundanam owadan wasp etmäge çalyşar. Sag bolun Halipa, ardy bilen hasyrly bolsun. Ine biz äpşäň öňüne dur. Äpşäň öňüne sizem elmydamy şu ýerden gözel paýtagtymyzy Finlanyňda täze aýdymlaryň üstünde işlemeňizde algam hoşýandyr elbetde. Şoň üçin Halipa gelin onu mümkin bolsa maşgalaňyzda saçak başynda şu Aşgabatymyzy wasp edýän hemde bir owadan söýüp aýdymyzy halk köpsüne ýetiräýin. Amaratlan mermerde Gödel şeher Aşgabat Gaylan yan kemme yerede Ak şeherim Aşgabat
Acayiptir zehri, gülleniz bey baharı. Aşıkların şehri, ak şehrim Aşgabat. Aşıkların şehri, ak şehrim Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, ak şehrim Aşgabat. Hey hey Aşgabat, Aşgabat, gönül şehir Aşgabat. Arka dağın yatağını, akuşların köpsanı. Koy korusun hak seni, ak şehrim Aşgabat. Koy korusun hak seni, ak şehrim Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, ak şehrim Aşgabat. Hey hey Aşgabat, Aşgabat, gönül şehir Aşgabat. Aşgabat, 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 can Aşgabat. Arka dağın şehri, ak şehrim Aşgabat. Koy korusun hak seni, ak şehrim Aşgabat. Gönül şehir Aşgabat. Ak şehrim Aşgabat. Sağ olun Halipa, yerini yetirip beren ovadan aydınlanız için Elmedam aydın saat alemine size bundan beylekem ululu şoğulluklar arzu eden Halipa. Halipa, eğer mümkün olsa şu Halipa arkadağımızın Halipa şehirlik yolunu dörüp beren mümkünçülüklerinin uğralıp bu insançlı gurrunglığını halk köpsünü yetireydik. Maksat ne ödün bilýänsiň, biziň ýurdumyzda şu sunwat barada kanala dedilýärdi. Sunwat Elmedam adamyň bu sırdaşı da ýöň dönem aýdylan. Şoň üçin hem ne gahryman arkadaşynyň özüniň sunwat adamsylygy üçin sunwatdan aýdym sazdan, aýdym düzmekde, aýdym aýtmakda, saz roly erketmekde bize nusga bolupdyr gahryman arkadaşymyz. Şoň üçin hem biziň ýurdumyzda hasam sunwada üns berilýär. Türkmen sunwadynyň, Türkmen estradasynyň ösmegi üçin uly goşantlary başa, uly ýardamlar berýär. Şoň üçin Halipa şäherlik ýoluny da giň ýol açyp berdi. Ene oňa mysal edip şu ýagnan diýarim telewätleşigine hem alyp bolýar. Ene biz şol ýagnan diýarim telewätleşiginde diňe bir eminlik bilen çäklenmän şo taýda biziň aýdymlamagy öwrenjek bolýan ýaşlar bar. Özümiziň peýdaly maslahatlarymyzy berýär. Olar şeýle bir sunwadyň inçe sırlary barada sora berýärler. Olary biz başardığımızdan, bizim Halipalardan öwrenen sunwadyň inçe bir ýazga geçirip bolmaýan, bokurdokda edip bolýan ütköşükler barada tälim berýär başardığımızdan. Bundan başga da Halipa şäherlik ýoly biziň işleýän ýerimizde Medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde de durly Halipalaryň ýazgylary saklanýar. Şo taýda video ýazgylary bar, gerek bolsa ses ýazgylary bar, suratlar bar, klassik kompozitorlarymyzyň eserleri bar. Mukamçy kompozitorlarymyň eserleri umman ähli eserlerden öwrenmäge, şonu dinläp, şonu ýazga geçirmäge, şu döwrüň saz urularyna klawiş saz urulýjak, saz urulary bilen şonu işläp täzen ýaz etmäge mümkinçilikler bar. Şoň üçin hem biziň ýurdumyzda ýa-da teňdişiň Halipa şäherlik ýoly ähli babatda ösýär. Elbette Suhan Halipa ne demyan gördük nefsin gönlünden öz oğluňyz şükür şäherdiňiz bolupdyr. Ýa-ni bilelikde bir owadan aýdymyny tomaşaçlymyza ýetirdik. Eger mümkin bolsa
halipalardan miras kalan aýdymyňyzy hem bilelikde tomaşaçlarymyza etdirelim. Ul hosuna. Dan şemali geser oynar dilbimi men oynasam sen oynama diyerdin dan şemali tapar oynar dilbimi tarın öptüm oynama aynama diyersin dan şimali tapar oynardık bine tarın öpsem sen aynama diyersin tarın öpsem sen aynama diyersin. Oynasam da yekelemedenim ayın şiirlerim oynatır beni oynasam da ayıp etme gülerim oy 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 gülerek yanaklarım deletti beni gülerek yanaklar deli diyer beni hey aynasam da ayıp etme gülerim o gülerek yanaklar deli diyer beni hey gülerek yanaklar deli diyer beni. Delirdim deliydim dillerim deli gönlüm kırılsam açılar o birilerde olsam olmaz mı peri sen yılgırsan dünya ben o saçlılar sen yanarsan dünya ben o saçına oynasam da yekelemedenim oyun şiirlerim oyna diyar beni oynasam da ayıp etme gülelim oy gülelim yanaklarım deli diyer beni gülelim yanaklar deli diyer beni ey aynasam da ayıp etme gülerim
Sağ olun halifalan aydınlarını yerine getirip bereniz üçin. Elmedamda da halifa şäherlik ýolunda hem ululu sünükler arzu edýän. Halifa, eger mümkin bolsa söhbetimiň şu ýerine bir şu biziň teleýelimizde gidýän owadan aşgat aýdymyza Teziň aýdymyny halk köpçüligine ýetirdik. Halk köpçüligi tarapyndan bir gyzyn garşylananlar diýip umyt edýän. Sizi ýene bir gezek şu Aşgabat şäherimiziň güni bilen tüýsüremizden gutlaýar. Hormatly arkadaşymyzyň taýatynda, arkadaşly terdarymyzyň taýatynda aýdym taýda eleminde ulul üstünlikler arzu edýär. Sağ ol maksat, menem şeýle ajaýyp pursatda gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly terdarymyzy, ýakly türkmen halkymyzy Aşgabat şäherimiziň güni bilen tüýsüremden gutlaýan Koy Aşgabat şäherimiz Elmydama owadan bolsun. Bizi şeýle eşert zamanada ýaşadýan. Bize şeýle owadan döwrü peşkeş beren
şeýle ajaýyplyklary wasp edip ýaşamaga giň ýollar açyp beren gahrman arkadagy serdarymyza uly sag bolay diýärim. Gahrman arkadamyz hemde arkadagy serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurt bäkwetli, bütün adamzat ähmiýetli dünýä nusgalyk işleriniň ilmi dama ruwaşyklara ýar bolmagyny tüýsürümden arzu edýär. Sag bolun Haripa, ardy bolanyň tasirli bolsun. Sizi ýene bir gezek Aşgabat şäheriniň güni bilen tüýsürümden gutlaýar. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Sag bolun. Ine mehriban vatandaşlar, edi telewiziýerler, Türkmenistan halk artisti Suhan Oraverdiýevleriň döwletli ojagyndan taýýarlanan bayramçylyk gutlaglamazy şulardan ibarat. Bir de şeýle gepleşikleri halk köpçüliğine ýetirmäne, giň mümkinçilikler döretip beren hormatly prezidentimize, gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimizin tutýan tutumly işleri el mydamy rowaj altyn. Ne mehriban vatandaşlar, edi telewiziýerler Aşgabat şäheriniň güni bilen gahrman arkadamyzy, hormatly arkadagy terdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýtürümizden gutlaýar. Gepleşigimiziň indik tanlaryna görüşýänçä hoş, sag bolun.